Arkadaly gahrman serdarymyz ýurdumyzda adyk bolşularyna döretmek, ak bazarlarymyzyň ýylyň bütün dowamyna islegli önümlerden dol bolmagyny üçin etmek baradaky meseleni asla ünsden düşürmeýär. Öňde goýulan aýdyň wezipelerden ugralýan Türkmenistanyň Sinagaçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary, welaýatyň Dähmeseýer Babaday hanlarym şu günlerki alyp barýan işleriniň ýokary derejede bolmagyny üçin edýärler. Bu bolsa ak bazarlarymyzyň, sewda dukanlarynyň täze ýyl bayramçylyk taşaklarynyň ter önümlerden dolu bolmagyna mümkinçilik berýär. Edil şu pursatda täze ýyl bayramçylygynyň şanyna tutulýan ruhy bilen çärelerin çar tarapa şatlyk paýlaýan pursatlaryna Batyar raýatlarymyzyň bazar bolşularynyň hyzmatyndan uly höwes bilen peýdalanýanyklaryny bellek geçmek diýsen ýakymlydyr. Welaýatyň bazarlaryna, dukanlaryna, şolsana welaýat merkezindäki bazarlarda Batyar raýatlarymyzyň uly höwes bilen satan alýan dürli haritlaryna gözüň düşende göwnüň öterliýär. Aýratynam toý bayramlaryň bereketli taçagyň bede bolan dürli adyk haritlarynyň satulary göwnüje ýola goýulandyr. Bu işlere ýurdumynyň Sinagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düdümleriniň aýratyn sallamly goşun goşýanyklaryny bellemek möhümdir. Bereketli Türkmen saçanyň bolşularyny görüp, ýurdumyzda arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan ulinisiýerleýän ähli ulgamlaryň ösüşini görýän. Şol sany owy hojuluk ulgamyny, gök, bakça hemde miýewi önümleriniň, şeýle-de süýüji, kökü önümleriniň bereketli bolmagy Batyar raýatlarymyzda begenlerýär. Daşady welaýatynyň merkezi şäheriniň etraplaryň ähli bazarlaryna da, dukanlaryna da täze ýyl bayramynyň öň ýanyna günlerde bolelin satywlar dowam edýär. Meniň özi täze ýyl bayramçylygy münasibetli gurulýan dawaralaryň joşgyny has artmagyna getirýär. Döredilýän ähli mümkinçilik we şertler üçin welaýatyň Batyar ýaşajylary, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.